Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda dowam edýän un we çörek gyçylygynyň barha ýetileşen döwründe Aşgabatyň häkimetleri çöregiň sowdasyna gözegçiligi gaýtadan güýçlendirdi. Häzirki wagtda kanun goraýjy edaralaryň işgärleri döwlet dukanlarynda kesgitlenen möçörden artyk çörek satyn alýan raýatlary anyklamagy synanşýarlar. Olar munyň üçin video we foto kameralardan peýdalanýarlar. Azatlyk radiosynyň paýtagtda habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler polisiýa işgärleri döwlet dukanlaryna aýlanyp nowata duran adamlary surata we video düşürýärler. Olar alıcıları kesgitlenen möçberden has köp çörek satyn alýan raýatlaryň 15 gün içinde türme tutulgyny höküm ediljekdigini duýdurýarlar. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 21 aprelde gurrun berdi. Habarçymyz kanun goraýjy edaralardaky birnäçe çeşme salgylanyp, un sowdasynaky biýdizginçilikler sebäpli ýokary derejeli döwlet resmileriniň arasynda uzak möhletleýin türme tutulgyna höküm edilenleriň bardygyny hem aýtdy. Bellesek ýurdun döwlet dukanlarynda her bir raýatyň günde sebitlere görä 2 ýa-da 3 sany çörek satyn almagyna ruhsat berilýär. Hususiýetçilerde bir çöregiň bahasy 5-10 manat aralygynda bahalanýan mahaly ilata subsidiýalenen bahadan satylýan bu çöregiň bahasy 60 teňe deňdir. Ýatlasak Aşgabatda habarçylarymyz paýtagtyň häkimetleriniň gaýta-gaýta nowata durup kesgitlenen möçörden has köp çörek satyn alýan raýatlary wagtlaýyn tutsak edip başlandygy barada ilkinji gedek şu ýylyň başynda habar beripdi. Fevral aýynda habarçylarymyz tutsak edilen raýatlaryň arasynda çagalaryň hem bardygyny, olary bilen ýörüýte düşündiriş işleriniň geçirilýändigini habar beripdiler. Soňky ýyllarda ykdysadyk kynçylyklaryň, işsizligiň ýetileşmeginiň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurtda köp maşgala subsidiýalenen bahadan satylýan çörege garaşly boldy. Döwletiň buğdoy plan borçnamasynyň artykmajy bilen ýerine ýetirilendigini öňe sürýän häkimetler indi ençeme ýyl bäri ilaty çörek we un bilen kadaly üpçün edip bilmeýär. Döwlet dukanlaryna gelýän çörek nowata duran adamlaryň ählisine ýetmeýär. Dukanlaryň öňünde duran adamlaryň arasynda uruş dawa hem köp bolýar. Soňky ýyllarda häkimetler döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlary gizlemek üçin iýdigderli tagalla edip, ilk wada olaryň satuwyny dukanlaryň arka tarabyna geçirdi. Soňra da çöregi daňdan garankyda satyp başlady. Ýatlasak ilatyň azyk üpçünçiligi meselesi hususan da döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlar soňky ýyllarda täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň hem üns merkezinde bolupdy. Geçen ýylyň aprel aýynda şol döwür vice-premier wezipesini ýerine ýetiren Serdar Berdimuhammedow Aşgabatyň dukanlaryndaky nowatlardan nägile bolup, onuň prezident kakasynyň awraýyna yaramaz täsir ýetirýändigini aýdypdy. Şondan soňra döwlet dukanlary subsidiýalenen bahadan azyk satmagyny besedip, olary ýaşaýjylaryň öýlerine eltip bermek düzgünini girizdiler. Emma Azatlyň habarçylary prezident Serdar Berdimuhammedowyň şol taýlalarynyň netijesiz bolandygyny aýdyp, ýurdun dürli künjegindäki döwlet dukanlarynda un we çörek ýetmezçiliginiň saklanyp galýandygyny, olaryň öňündäki nowatlaryň gün saýyn köpelmese azalmaýandygyny habar berýärler. Bellesek Aşgabatyň döwlet dukanlarynda un we çörek sowdasyna gözegçiligiň gaýtadan güýçlendirilmegi Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministriniň wezipeden boşadylmagynyň ideýanyna gabat geldi. Prezident bu baradaky fermany 19 aprelde gol goýup, onuň saglyk ýagdaýlary sebäpli wezipesinden boşadylandygyny aýtdy. Adatlyk ministriň wezipeden boşadylmagy bilen çöregiň sowdasyna gözegçiligiň güýçlendirmeginiň arasynda haýsydyr bir ara baglanşygyň bardygyny ýa ýokdugyny anyklap bilmedi.